Rinal gaibine ecmain warhamna ma'hum wahşurna minhum bi rahmetike ya erhamer rahimin. Esselamu aleýkum hormatly eziz gadyrly musulman doganlar Allahyň myhmanlary hajy agalar öňem aýtdyk ha hajy agalar daşdan ýakyndan boýnumyza farz bolan jumga namazyny uly jemagat bilen okap köpräk sogap alaly diýen niýetde gelipdiris Allah Taala her bir eden ädimimize uly-uly sogaplary berip, beýleki ädimlerimiz bilen günälerimizi bagyşlasyn. Yhlas niýet bilen gelipdiris. Her haýsymyzy köňlümizde näme niýet bolsa, öýümizde galyp gidende biziň üçin hem dileg edegör diýen bolsa, şolaryň dilegini Allaň özi bersin. Ine, haýyş etdiler, keselimiz bar diýip, reanimasiýada diýip, kesellerem Allaň özi şypasyny bersin. Dertlilere dawasyny bersin. Gynanyp ýören agaylarymyzam Allah Taala başyna gelen musibetleri aýyrgaý. Karzdar adam karzyndan gutulsyn. Näme gözläp ýören bolsa gözlegini Allaň özi bersin jumaň hormatyna. Ha. Biziň muň ýaly bagtyýar durmuşda arkaýyn beýtip juma namazyny arkaýyn, arkaýyn wagyz aýdyp sowup ýörtmekligimize sebäpçi bolup duran Bagtyýar durmuşda ýaşap durmakymyza sebäpçi bolup duran Prezidentimiziň jany sag, başy dik bolsun. Bela-beter howp-hatarlardan Allatagala Prezidentimizem, halkymyzam öz saklagaý öz penasynda. Hop. Müftülikden gelen müdiriýetiň yzyny dowam ederis. Müdiriýetden gelen wazyň yzy. Alemleri ýokdan bar eden we alemler içinde ýalňyz Özüne ybadat etsinler diýip ynsanlary iň ýokary derejede ýaradan, sansyz nygmatlary ynsanlaryň hyzmatyna beren Allatagala hem senalar bolsun. Salawat we salam soň pygamber Muhammet Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onuň maşgalasyna we ashabyna bolsun. Gudraty güýçli Allatagala adamzaty iň kämil görnüşde ýaradypdyr. Oňa dürli aýratynlyklary we gözellikleri beripdir. Adamzat özüne bagyş edilen bu aýratynlyklar bilen ýagşy we erbet, haýyr we şer, sogap we günä bolan işler işleri amal etmeklige ukyplydyr. Hezreti Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem hadyslaryň birinde bu barada şeýle buýurýar, Kullu beni Ademe hatta we haýru hattain et-tewwabun diýýär. Her bir adam ogly hatalar goýberýändir. Hata goýberýänleriň iň haýyrlysy bolsa toba edenlerdir diýipdir. Ibn Maje, Zühd, otuzynjy sahypa, ikinji tom da bar eken. Adamzady sogap işlere ukyply boluşy ýaly, adamzat sogap işlere ukyply boluşy ýaly, sogap işleri edip bilişi ýaly, günä işlere-de ukyply ýaradandyr Allah Tagala. Günadan saklanmagyň ýoly hökmünde tobany goýupdyr. Ýokarky hadysda beýan edilişi ýaly, her bir adam hata goýberýänligi sebäpli toba etmekligi mätäçdir. Aslynda düýpgöter günäsiz, günäsizdyryn diýip öýtmekligiň ýa-da özüni hiç hili günäsiz hasaplamagyň deregine ýygy-ýygydan toba etip, Beýik Ýaradandan bagyşlamagyny dilemek hadysda aýdylyşy ýaly haýyrly adamlaryň hataryna goşulmak üçin bir pursatdyr. Sagat bejerip goýaýyn. On ikä ýigrimi minut galyp durmy? Ha. Izin inşallah. Soň dowam ederis. Izin Huda bolsa inşallah. Hop. Men same ahire ýewmi isneýn min şaban gufire leh Haýsy bir adam meret aýynyň ahyrky duşenbesinde, ahyrky duşenbesem ýetip geldi dämi? Hı? Ýakynda gelýär inşallah. Inşallah ýakynda. Bu hepde däl, indiki hepdede. ahyrky duşenbesi. Haýsy bir adam Meret aýynyň ahyrky duşenbesinde araza tutsa, şol adamyň günasy bagyşlanar. Ýenem başga bir hadysda, Haýsy bir adam Meret aýynyň başyndan üç gün, ortasyndan üç gün, ahyryndan üç gün araza tutsa, elimizden geldiginden tutduk, ýenem tutarys, inşallah. 70 pygamberiň sogabyndan paý alar diýipdir. Beýhaky Beýhakynyň rowaýatyna göre, Şaban şähri diýişligine sebep Beýhaky şony şerh edipdir. Rejep şahrullah diýdi, Rejep aýy Allanyň aýy, Meret aýy meniň aýymdyr diýen hadysy şerhlanda Beýhaky aýdypdyr, Salawat aýtmaklygymyza buýrulan aýat Meretde inen üçin, Meretde inen üçin, Rejep aýyna hormat goýan adam Allanyň emrine, buýrugyna hormat goýanydyr, Merete hormat goýan adam pygamberimiziň işine hormat goýanydyr diýip, Baýhaka aýdypdyr. Ana, pygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme hormat Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hormat bolsa Ýakup aleyhissalam Ýakup aleyhissalamyň aýralyk wagty gutaryp ýetipdir. Hemmemizem bilýäs Ýakup aleyhissalamyň hekaýasyny, Ýusup aleyhissalamyň hekaýasyny. Ýakup aleyhissalamyň aýralyk wagty gutaryp ýeten habar boldy. Ýusup aleyhissalamdan Geliň Müsüre diýip, bir rowaýatda 70 adam bolup, bir rowaýatda 400 adam bolup ýygnalyp Müsüre gaýtdylar diýýär. Ýusup aleyhissalamam kerwen ýakynlaşdy diýen wagtynda esgerlerini taýýarlap, leşgerleriniň Ýakup aleyhissalamyň garşysyna çykarypdyr. Guma çykyň öňünden diýip. Şuň ýaly köp leşger çykaran eken. Hawa. Atlylaryň sany 2000 eken, atlylaryň sany. Ondan başga 70 topar pyýada çykan eken öňüne. Atlylaryň sany 2000 sany, 70 toparam pyýada, her topary 30-danmy, 50-denmi, Allaň özi bilýär. Ýakup aleyhisselam bir depäniň üstüne gelen wagtynda öňünden garşy çykyp, Ýakup aleyhisselamyny togtatyp, esgerler öňünden geçip başlapdyr. Hawa, Ýakup aleyhisselam Ýusufyma ýetdim diýip begenip, şu depeň üstünde dursa, bir mahal o daşdan bir, biraz salym, biraz pursatdan soň daşdan Ýusup aleyhisselam tagtyň üstünde göründi diýýär. Ýusup aleyhisselam Özüniň dädesi Ýakup alaýhyssalamy görüp, özüni tagtdan taşlap, guma girip gidip, ýykylyp, gepiň gysgasy, dädesi tarapa ylgan, ýykylyp gelen ogluny görüp, indi Ýakup alaýhyssalamyň gözi açyldy, habaryňyz bar. Ýusup alaýhyssalamyň köňlekini ýüzüne syrandan soň gözi açyldy. Ýakup alaýhyssalamam özüni düýäniň üstünden taşap, gumuň içine girip gidip, ýykylyp, togalanyp gidip, gepiň gysgasy, bir mahal bir-birine ýolukşyp, gujaklaşyp, näçe ýyllap, 27 ýyllap aýrylyk düşen Ýakup alaýhyssalam ogluna ýeten wagtynda aňyndan gitdi diýýär, özüni ýitirdi. Aňyndan gitip, Ýusup alaýhyssalamam aglap, Dädem jan diýip bir mahal özüne gelenden soň, şeýdip mähir-muhabbetleri görkezip duran wagtynda bir-birine asmanda muny görüp duran perişdeler aglaşypdyr. Beý, beýik biri bar. Muň ýaly söýgi, muň ýaly mähir-muhabbet hiý bir barmyka muň ýaly mähir-muhabbet biri-birine diýse, ses geldi diýýär perişdelere. Bir wagt geler diýipdir, bir wagt geler diýipdir. Muhammete ummat bererin diýipdir sallallahu aleyhi ve sellem. Şu Muhammetiň Muhammetime bolan söýgim. häzirki Ýakubyň söýgüsinden 70 esse güýçli bolar diýipdir Allah Taala. Şu Muhammede sallallahu aleyhi ve sellem bolan söýgüm diýipdir Allah Taala. Ýakubyň Ýusufa bolan söýgüsinden 70 esse güýçli bolar diýipdir. Şeýdip bu dogam etdi. Hemme perişdeler seretdi. Şeýdip içeri girizipdir. Şäheriň içine Müsüre girizip, Müsüriň içinde ulakan bir metjit, jami metjidi, metjidiň içine girizip, hemmenem şöyle çakyryp, Hawa, öňki döwürde habaryňyz bar, adam ýygnajak bolsa azan aýdýan ekende, hawa, azan aýdylyp, hemmeni çagyryp şu ýere girizip, girizenden soň hemme seredip durup, münbere çykyp, münberde Ýusup aleýhissalam gürrüň başlapdyr. Eý, hormatly adamlar! Siz kim we kimiňkisi kimiňkidirsiňiz diýip sorapdyr. Siz kim we kimiňkidirsiňiz diýip. Bize mundan beýle hemişe gul bolduk. Seni guluňdyrys diýipdir hemmesi. Habaryňyz bar ha? Ýakup aleyhisselam, e, Ýusup aleyhisselam 7 ýylyň içinde 7 ýylyň içinde hile-i şer'iye bilen hemmeni satyn aldy. Arka birinji musulman derrew teslim bolan, musulman bolan adamlara öz paýyny berip durdy, paýak bugdaýyny berip durdy. Musulman bolmadyk adamlar, o döwürde musulman bolmadyk adamlar asta ýuwaş puluna satyn alyp başladylar bugdaýy. Puluna. Pullary gutaryp galdy, şaý-seplerini satyp başladylar. Bugdaý iýmek üçin. Şaý-seplerim gutaryp galdy, öýünde aty barmy, düýesi barmy, olary berip başlady. Olaram gutaryp galdy, gepiň gysgasy, öýünde gyrnaky barmy, guly barmy, ony satyp ugrady. Bara-bara jaýyny satdy. Iň soňunda indi bizde satmaga zat galmady ahyr diýen wagtynda özüňiz nä diýdi Ýusup alaýhyssalam. How, biz ahyr biz gul däl ahyr diýse, ygtyýaryňyz onda bir zat iýjek bolsaňyz-a bereli bugdaý, bolmasa özüňizden görüň diýdi. Ylaçsyz, naýylaj bolup özlerini satdy ýaňky adamlar Ýusup alaýhyssalama. Indi muň guly bolandan soň aýdanyny etýä-dä. Muň guly boldy indi. Näme iýse edýä. Hadi onda çörek iýjek bolsaň kelemiňi aýt diýdi ana. Kelimeni aýtdylar. Şeýdip musurman boldy. Gul bolmadyk adam galmady. Aňyrkylar musurman. Musurman bolmadyklar gul boldy. Şeýdip ýa minberde durup, Siz kim we kimiňki diýdi. Biz hemmemiz seň gullaryňdyrys diýdi. Ýaňkylaryň hemmesi. Şunda Ýusup alaýhyssalam münberiň ýanynda oturan ýaşulyny görkezip, Hormatly adamlar diýdi, şul oturan ýaşuly diýdi, pygamberdir şol diýdi. Olam maňa meniň atam diýdi. Ýanyndaky perzentleri diýdi, meniň agaýynlarym diýdi. Şoň hormatyna sizi hemmeňizi bagyşladym diýdi, azat etdim diýdi. Azat etdim diýdi. Hemmesi aglaşyp goýberdi. Şol oturan ýaşulyň hormaty belli boldy. Edil şuň ýaly kyýamat kaýym bolsa Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemni bir tarapynda Cebrail aleyhisselam, bir tarapynda Mikail aleyhisselam bir nurly minberiň öňüne getirseler, Arasatda bir nurly münberiň öňüne getirseler, hemme adamy bir ýere Allah Taala jemläp, Allah Taala sorajak. Siz kim diýip sorajak Allah Taala. Bendeleriň hemmesi eý beýik biri bar. Sen Perwerdigär bizem hemmemiz seniň guluňdyrys diýjek. Şonda Allah Taala serediň şol hormatlyň. Şol Muhammediň hormatyna A'taktukum bi hurmetin nebiyyil ummiyi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem diýjek. Şu pygamberiň hormatyna hemmeňizi dozahdan azat etdim, kim ummaty bolsa Muhammediň diýjek. Kim Muhammediň ummaty bolsa, şu Muhammediň hormatyna hemmeňizi azat etdim diýjek. Ylaýym pygamberiň ummaty bolmak hemmemize nesip etgeý. Şu a'taktukum diýen sözüň içine bizem girýäris. Ana Men kana abdan fid dunya kana hurran fil ahire diýip Baýezid Bistami rahmetullahi aleyh ony bilýäsem tanyýasam ha. Kimde kim bu dünýada gulluk etse Allaha hyzmatyny etse, kimde kim bu dünýäde gulluk etse, kâne hurran fil âhire, kyýamet kaýym bolan wagtynda azat, hür bolar diýipdir. Abu Leýs Samarkandy rahmetullahi aleý dowam edipdir. Men hafize saba kelimat fehuve şerifun indallahi vel melaikete ve yagfirullahu zunubehu ve lev kâne mislu zebedil bahr ve yecidu halaveti ta'ah diýipdir. Ve yekûne ve yekûnu hayatehu ve mematehu hayrun diýip. Kimde kim ýedi sözi durmuşa girizse diýipdir. Kimde kim ýedi gepi, ýedi sözi durmuşyna girizse, şul adam Allaň huzurynda, Allaň ýanynda gadyrly bolar, perişdelerem şony gadyrlap başlar we Alla oň günasyny geçer, eger-de onuň günasy deňiziň köpügi ýaly bolsa-da diýipdir. Ol adam eden tagatyndan, eden ybadatyndan süýjüliki duýup başlar diýipdir. Onuň durmuşydam, ölümidem haýyrly bolar diýipdir. Birinjisi, En yekula inde ibtidai şey'in şey'en bismillah. Haýsy bir adam bir zady başlajak wagtynda Bismillah diýse. Ikinjisi, haýsy bir adam bir zady gutaran wagtynda Ba'de ferag kulli şeý Elhamdülillah diýse. Haýsy bir adam üçünjisi agzyna bir biderek gep gelen wagtynda agzyna bir biderek gep gelen wagtynda Estagfirullah diýse. Biderek gep geldi bilmän aýtyp goýdy. Mala ýagny peýdasyz zady aýtyp goýberdi. Yzyndan derrew Estagfirullah diýse. Dördünjisi, haýsy bir adam ertir bir zady etjek bolsa ýa-da soňrak etjek bolsa, şundan öň nesip etse diýse, inşallah ederin diýse, nesip etse diýse. Haýsy bir adam bir mekruh, bir ýigrenilýän, gowy görülmeýän bir zat öňüne çyksa, La hawla we la kuwwata diýse, Eý Huda seniň güýjüň üstüne münüp biljek güýç ýokdur diýip özüň gorawere diýse, La hawla we la kuwwata illa billah diýse. Haýsy bir adama bir ýitgi ýoluksa diýipdir. Bir zat ýitse. Bir zat ýitse, meselem, jany ýitse diýipdi, öz bir ýakynlaryndan biri ölse. Maly ýitse, näme diýesi, muflis, äftada, bir bankrot, pulsuz bolup galsa we şuňa şuňa meňzeş bir zady ýitse, bir ýitgi peýda bolsa haýsy bir adamda, ol adamam Inna lillahi we inna ileýhi rajiun diýse. Ýedinjisem haýsy bir adam Elinden geldiginden, elinden geldiginden dilini ölläp dursa, gije-u gündiz, gije-u gündiz dilini ölläp dursa, Lä ilähe illallah Muhammeden Rasulullah diýip, dilini ölläp dursa, şol adam bara-bara, bara-bara eden tagatynyň. süýjülikini, tagamyny, şiresini tapar diýipdir. Ýaşaýşy hem ölümi-de haýyrly bolup başlar şol adama diýipdir. Şuaýb aleýhissalama bir adam gelip, Allah Taala meni günamy görüp dur eden günamy ýöne maňa jezasyny bermedi ondan çykdy Allah meni edip duran günamdan belki razydyr hawa belkim günam geçendir diýipdir. Many çykdymy ýokmy? Şuaýb aleýhissalama, Şuaýb aleýhissalam Musa aleýhissalamyň gaýynatasymy? Şuaýb aleýhissalama bir adam gelip, Allah Tagala meni eden günämi görüp dur, aýyplarymy bilip dur, ýöne şony hiç kime bildirenok aýyplarymy, ondan çykdy, şu meni edip ýören günäme razydyr, Ýa-da günämi bagyşlandyr belki? Şeýle dälmi diýip sorapdyr. Bir zat diýmäni bir hili bolup galypdyr Şuaýb aleýhissalam. Bir mahal Pygamberimizem şuň ýaly zat bolan pygamberimizde-de biri sorag berse soraga birden jogap berip bilmän galsa birden agyr ýük basan ýaly gözüni ýumýan eken pygamberimiz. Biri birden bir zady sorady pygamberimizem bilmeýär o zady jogabyny. Derrew gözüni ýumýan eken pygamberimiz bir agyrlyk basýan eken Jebraýyl gelen eken şo. Jogap, jogaby Jebraýyl getirýär-de. Jebraýyl gelen eken, derrew gözüni ýumýan eken. Ho, bir agyr ýük basan ýaly bolýan eken, diýip derläp, soň jogap berip başlaýan eken-de. Edil şuň ýaly Allah Taala Hezreti Şuaýb aleýhissalama wehiý iberipdir. Ilham bilen ses gelipdir. Bul adam näçe günä etsem men muny günasyna jeza bermedim däl jezalandyryp duranym şo. Günaň üstüne güna etip ýören adam jezasyny alan adam şo diýipdir. Günanyň üstüne güna etip ýören adam Jezasyny alan adam şo diýipdir. Hökman däl, günä edenden soň yzyndan derrew jeza gelmekligi, çünki günä näçe kiçi bolsa jezasy derrew gelýän eken, günä näçe kiçi bolsa jezasy derrew gelýän eken, günä näçe ulalyp köpelse ahyrete galjak eken. Neuzubillah. Neuzubillah. Ahyrete galmagaý. Günämizi Allaň özi bagyşlagaý. Göterip bilmejek zadymyz bilen Alla bizi synamasyn. Seni näçe gezek jezalandyrdym diýip oňa düşündir diýipdir. Şuaýb aleýhissalama Dogry ýol durka, dogry ýoluny saýlamany, egri ýoly saýlap çöllere çyk gideniň. Başyňdan aýagyňa çenli zynjyr urlany şo diýipdir. Diňe arzuw-islekleriň guly bolup ýöreniňden habaryň ýokmy seniň diýipdir. Diňe etip ýören işiň arzuw-islegiň ýoluna, arzuw-islegiň ýoluna. Bir adam dym bolmadym diýende günde bir gezek, dym bolmadym diýende hepdede bir gezek, dym bolmadym diýende aýda bir gezek öz islegiň garşysyna gitmeli eken. Dym bolmadym diýende günde bir gezek ýa-da hepdede bir ýa-da aýda bir öz islegiň garşysyna gitmeli eken. Öz islegiň garşysyna gitmeli. Iň aňsaty adam ýadap gelen wagtynda, adam ýadap gelen wagtynda aýagyny bir uzatyp ýatsa, bir dynjyny aljakda, bir hes etjek. Ýadap geldi, bir iki-üç kilometr ýöräpdir pahyr, ýadap geldi, aýagyňy uzatdyň, bir hezil-da. Aýagyňy bir uzatyp, derrew bir çekip alsaň, Bir uzatyp, bir çekip alsaň, bir heziliň öňüni kesseň, şolaň arzuw-islegiň, nebsiň garşysyna gideniň eken şo. We şuňa meňzeş. Suwsap geldiň, öňüňde ras sowuk çaýmy, holodilnikden bir suwmy öňüňe aldyň suwy, şundan bir owtum, ýarym owtum ortlap içmän goýmak, dym bolmadyň diýende bir bäş minutmy, on minutmy saklanyp durmak, olam nebsiň garşysyna, arzuwyň garşysyna, islegiň garşysyna gideniň eken şu. Şeýdip käwagt-käwagt içini ýakyp dursa, Allatagala adamy beýgeltjek eken. Bir zada seretsin ol, aýt oňa diýipdir. Bir mysal beripdir. Allatagala Şuaýb aleýhissalama, Sen oňa aýt diýipdir. Ak kagyzyň üstüne bir ýazuw ýazsaň diýipdir. Ak kagyzyň üstüne bir gara neme bilen, gara syýa bilen ak kagyzyň üstüne bir zat ýazsaň, bir ýazuw ýazsaň, ony okap bolar. Şeýle dälmi? Okap bolýar ahyr. Eli bilen ýazsa. Eli bilen ýazsa okap bolýar ahyr, hä? Ak kagyzyň üstüne bir ýazuw ýazsaň, ony okap bolar. Şu ýazuwyň üstüne ikinji gezek ýenem ýazsa, şu ýazuwyň üstüne ikinji gezek ýazsa, okamak gynalar, kynlaşar, kynlyk bilen okarsyň ýa-da manysyny ýitirersiň. Ikinji gezek üstüne ýazyldy ahyr. Hä? Bardy diýeniň ýerine barmady diýip, geldi diýeniň ýerine gelmedi diýip, ýa-da manysyny ýitirersiň. Eger-de oň üstüne ýene üçünji gezek ýazaýsyň, ýazgy bulaşyp gider, ony okap bolmaz diýip. Günäni bir eden adam puşman bolar, geçiler diýipdir. Ikinji gezek eden adamam bir emellep toba etse geçiler diýipdir. Üçünji gezek, dördünji gezek günäsi köpelse, ruham, tenesem öwrenişer, günä bagyşlamak ahyrete galar, galjak eken. Neuzubillah. Toba istigfar aýtmak Şol adamdan toba-istigfar duýgusy ýiter diýipdir. Alla maňa jeza berenok, men duýamok diýene Allatagala sen şol şol adama düşündir diýipdir. Sen şol adama düşündir diýipdir. Belalara, günalara dogam etmek, günalara dowam etmek belalara ýolukmakdyr diýipdir. Tizde derrew, derrew, yzly-yzyna, yzly-yzyna hezillik geliberse, derrew bir toba etsin, derrew bir toba etsin, toba etsin diýipdir. Derrew bir toba etsin ýa-da özüne ýakmaýan bir zady edip goýbersin diýipdir. Özüne ýakmaýan bir zady edip goýbersin. Ýagny kölege barka biraz günde oturyp alsyn diýipdir. Kölege bar bolmasa, kölege bar bolmasa, bir güne çykyp bir birazçyk oturyp, Estagfirullah, estagfirullah diýip, iň kemi 11 gezek aýtsyn diýipdir. Kölege bar bolmasa, öýünde kondisioner hem bar. Bu israf bir jaýda bir günüň teýine çykyp, Estagfirullah diýsin diýipdir. Yz-yzyna hezil geliberse. Yz-yzyna hezil gelmekligem peýdasy kemrak eken-de. Diňe şeýtse, ol adam özüni eden ybadatynyň tagamyny datyp başlar diýipdir. Indi haýyş düşdi, namazyň namazy bir başlapdyň, haramyny aýtdyň. Başgasynam aýt diýip tiz-tiz okaly bolmasa ýetişmän galarys. Ýa öňki sapak aýdyşymyz ýaly birinji aňyrky metjitle ok goýmasyn. Hop. Namazyň mekruhlary. Tekbirleri birnäçe gezek gaýtalamak. Düşünikli. Allahu ekber, Allahu ekber diýip, bir gezek Allahu ekber diýmegiň ýerine 2-3 gezek aýtyp goýberseň. Kyraat okanyňda aýatlary barmak basyp sanamak. Hawa. Birinji aýatyny okadym, ikinji aýatyny okadym diýip sanap durmak. Biliňi goluň bilen tutup durmak. Üýşgüresiň gelmese-de üýşgürmek. Men bärdedirin diýip, hä? Sümgürmek. Ýöne burnuňdan suwuklyk gelip üstüňe ýa-da namazlyga damjak bolsa, süpürmek bolar diýipdir. Namazlygy jaýnamaza bulaşdyrmaslyk üçin. Agzyňda zat bolmaklygy mekruhlardan eken. Rukuda başyňy arkaňdan aşakda ýa-da ýokarda tutmak. Dişleriň arasynda galan nohut, nohut, bu nohut-da, dänesinden kiçi zatlary ýuwutmak, eger-de nohut dänesinden uly bolsa, namaz bozular diýipdir. Namazyň sünnetlerinden birini bilgeşleýin terk etmek. Kyragaty Süre okamagy, kyraaty, rükuda tamam etmek, rükuda gutarmak. Geçiş tekbirlerini, rüku we seždede tesbihlerini giçikdirmek. Sežde edilende üzürsüz, üzüri bolmasa, bir bahanasy bolmasa, iki eliňi diziňden öň ýere goýmak. Garry adam bolsa haky bar, ha? Dizi agyrýarmy, bili agyrýarmy? Kyýama turanyňda uzursyz ýene-de uzursyz. Iki eliňi ýere diräp durmak. Pallasyň gelmese-de parlamak we agzyňy ýapmak. Parlan, parlap bolduň, yzyndan agzyňy ýapmak-da. Gözüňi ýummak. Gözüňi ýumup durmakam dürüst däl diýipdir. Bir zat seni ünüsiňi aljak bolsa diňe şoňda rugsat bar eken. Bir zat üni ünüsiňi aýyrjak bolsa, ünüsiňi böljek bolsa, diňe şonda gözüňi ýumsa boljak eken. Sejde etjek ýerindäki öwnük daşjagazlary süpürmek. Namazdan çykman, ýagny salam bermezden öňürti maňlaýyndagy deri ýa-da topragy süpürmek. Sežde edeniňde eşigiňi eliň bilen çekmek, gerinmek, barmaklaryňy şykyldatmak, kyýamda üzürsüz aýaklaryňy çalyşyp durmak, ýagny bir aýagyňa agram salyp, beýleki aýagyňy rahatlandyrmak. Mekruh şularyň hemmesi. Rukudan başga ýerde barmaklaryň arasyny açmak. Rukuda ahyr hemmemize belli diziňi açyp gysyp durmak. Rukuda. Kyragaty gyssanyp çalt okamak. Kyragaty gyssanyp çalt okamak. Kyýamat kyýamda Uzursyz aýagyňy süýräp üç ädim ätse, üzürsüz ýere, üzürsüz ýere. We her ädim ädende az salym saklansa mekruhdyr. Ýöne öňde açyk ýer bolsa rugsat bar. Eger saklanmasa namaz bozular. Tüýkürmek, estagfurullah. Okalýan kyraat Tükürmek diýen hyk däl-de, agzyna näme gylmy zatmy bir zat girse tüf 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 diýip dursa-da, hawa, agzyňdan iki harp çykyp gitse tüf diýende dym bolman diýen t f harpy çyksa ýa-da hawa, dogalaryň haýry üýtgetmese, harpy üýtgemese mekruhdyr, ýa okan zatlaryň. Eger harp üýtgese namaz bozular diýdi. Eşik bilen ýa-da başga bir zat bilen bir-iki gezek ýellenmek, özüni ýelpemek-de mekruhdyr. Eger ikiden köp ýelpense namaz bozular. Isi bolup gitdi diýip özüni ýelpip dursa. Hemişe bir süräni bir namaza belläp, başga süre bolmaýar diýip okamak. Meselem, ertir namazyny diňe Ýasinden bir üç setiri ýatlap alyp, diňe Ýasini ertir namazyna okap, hawa, ýassyga Tebärekden bir üç aýaty belläp alyp, diňe ýassyga şu Tebärekden okamak. Gepiň gysgasy, Belli bir namaza belli bir surany bellek goýmak mekruhdyr. Çalyşyp durmaly. Diňe täze okap ýören adam okasa bolar. Kyratda suranyň tertibini bozup. arasynda bir süre goýup okamak. Bir süräni okap, ortasynda bir süräni taşlap gidip, aňyrky süräni okamak. Başaşa okamak, tersine okamak. Kyratda süreniň aýatlarynyň arasynda bir aýat galdyryp okamak, bilgeşleýin ýöne, bilmäni galyp gitse zelel ýok. Kyratda süreleriň tertibine görä okamazlyk, ýagny ikinji rekatda birinji rekatda okalan süreniň öňündäki süreni okamak, ýaňkyny düşündirýär. Fatihadan soňky surany Bismillahirrahmanirrahim bilen başlamak. Elhemden soňkyny Elhemden soňky. Welezzallin diýenden soň Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin diýip. 32-nji mekruh. Farz namazlarynda soňky rekatyň kyraatyny öňki rekatyň kyraatyndan uzyn okamak. Farzlarda diýipdir. Farz. Farz namazlarynda. Nepilde däl. Nepilde haky bar. Erkek kişileriň seždede garnyny butlaryna ýapyşdyrmagy, hawa, aýallardan tapawudymyz bar ahyr, ha, aýal-da ýapyşdyryp biler, haky bar, öri-beri bilinmesin diýip, erkek adam säl giňräk okamaly, aşagyndan bir çaga geçer ýaly. Ýöne metjit dar bolsa mekruh bolmaz. Kiçelip okamaklyk hem jaiz. Erkek kişileriň ruku we seždede tirseklerinden ýokarysyny goltuklaryna ýapyşdyrmaklyk hem mekruh diýipdir. Ýöne ýaňky metjit kiçi bolsa, gysylsa rugsat bar. Ymamyň namazy jemagata agyr düşjek derejede uzyn okamaklygy. Ymam gysga okamaly diýýär. Yzynda galanlara azar düşmesin diýip. Uzursyz ymamyň namazy tiz okamaklygy, üzri bolmasa, üzri bolmasa derrew çalt okap taşlamaklyk. Üzri bolmasa. Ymamyň namazy dürüst bolarlyk mukdarda kyragat okandan soňra säginse, bir namaz okuşlyk mukdarynda kyraat üç aýat boldy, bu yzyny ýenem dowam etjek. Yzyny ýenem okap berjek. Ýöne gelmän galdy. Yzyndakylara aýtyp goýaryn, aýtyp goýbermezmika diýip, jemagat lukma berer diýip garaşmaklygy mekruhdyr diýip. Üç aýatdan soň gelmän galdy, aňyrsyny e, diýip dursa, yzyndan biri aýtyp goýbermezmika diýip dursa, olam mekruh. Derrew Allahu ekber diýip rüküe gitmeli diýip. Gündiz nepil namazyny okaýan kişiniň kyragaty daşyndan okamaklygy daşyndan nepil namazyny gündiz daşyndan kyraat etse olam mekruh diýipdir. Nepil namazyndan başga namazda bir zada süýenip namazda durmaklygy diňe nepil namazda köp okaýan adam ýadak gitse diňe nepilde süýenip biljek eken. Pallan halatyndan başga wagtda agzyny berk ýumup saklamaklygy, başga wagtda agzyny diýip dursa, gözüniň gyýtagy bilen saga ýa-da çepe seretmekligi, gözüniň gyýtagy bilen aşakyndan, gözüniň aşakyndan kim geldi-ka diýip, gapdala seredip dursa, Birinji rekatda gysga, ikinji rekatda bolsa uzyn sure okamak. Ýöne nepil namazlarynda üçünji we dördünji rekatlary birinji we ikinji rekatlaryndan uzyn okamaklygy zyýany ýok diýipdir. Çünki nepil namazlarda her iki rekat özbaşdak, ýagny biri-birine bagly bolmadyk ybadat hasaplanýar. Erkek kişiniň Tizsiz okabereýin, ýuwaşrak bilen. Erkek kişiniň iki bileginiň we tirseginiň ýere degrip sežde etmegi, eger şeýle amallar uzurly ýagdaýda edilse mekruh däldir, dürüstdir. Barmak bilen näçe rekat okanlygyny bildirmek, barmak bilen näçe rekat okanlygyny bildirmek, biri gelip sorady-da, Biri gelip sorady indi bolam geplemejek bolup barmagy bilen görkezip dur. Biri gelip sorady. Näçinji reketde durduňyz eý diýipdi. Bulam uýjak pahyr. Hawa. Aňyrkam indi geplemejek bolup iki barmagyny görkezip. Barmak bilen näçe rekat okanlygyny bildirmek. Imam bilen jemagatyň deň hatarda durmaklygy. Namazda hanyň başyň, başyň ýa-da gözüň bilen bir zatlar düşündirmeke çalyşmak. Namazda durkaň başyň bilen ýa-da gözüň bilen düşünikli ahyry. Täret gyssap duran halda namaz okamak. Täret gyssap duran. Bakalım ýetişmedi. Täreti gyssap duran öňkem suw daşaýanlaryň namazy dürüst däl diýipdirler. Öňki ö suw suwuny küýze bilen götü getirýän wagtynda suwçular bar eken. Hawa, gadym suwçular bar eken. Suw daşaýanlaryň namazy mekruh diýseler, ýaňkylar paşaga arz edipdir. Paşa hem biz muňa suw getirip bersek, bular mekruh diýip fetwa çykarsa, Deme özleri getirsinler, mundan beýle getirjek däl diýipdirler. Derrew çakyryp, "O näme üçin beýdip pitne turuzyp ýörüň?" diýse, "Ýok, men daşyndan däl, içinden suw gatnap ýörenleri aýtdym" diýipdir. Hawa, içinden suw getirip ýörenleri aýtdym diýipdir. Öňdäki hatarda ýer bolup, yzdaky hatarda namaz okamak. Başyň ýalaňaç namaz okamak. Başyň ýalaňaç namaz okamak ellinji mekruhsy. Ellinji mekruhsy. Indi mümkinçiligi bolsa geýmeli-de, mümkinçiligi bolsa. Mümkinçiligi bolman agamlarymyza, agalarymyza zelel ýok. Hop, mana galanyny soň okarys. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Bu ýerde eden wagyzymyzy hormatyna dünýäden öten geçenlerimizi Allah Taala kime bagşly borçly bolsak Kuran bagyşlamagy şularyň hemmesine bagş etdik. Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem we ondan galan ähli mömin musulmanlaryň bu jemagatymyzdan temäkin dünýäden öten geçenleriň hemmesiniň ruhlary şat, barýan jaýlary jennet bolsun. Eý Huda beýik Perwerdigary alem Prezidentimizem jany sag, başy dik bolsun, tutýan tutumly işleri rowaç bolsun. Günalarymyzam Allah Taala bagyşlasyn. Ine Araza ýetip gelýä. Eý beýik Biribar bir sebäpler bilen gelip bilinmän ýörenleri bir sebäpler bilen Araza tutup bilmän ýörenlere bir sebäpçi bolgaýmyz. Bir elinden tutup getirgeýmiz. Şolara şörük getirmeklere bize sebäpçi etgeýsiň eý Huda Biribar. Perzentlerimizem akylly huşly ilmi ilimli idrakly bagtly saadatly edip şolaryň geljekdegi bagtyna süýenip ýaşamakny bizere nesip eýlesin. Iki dünýämizi abat edip günalarymyzy bagyşlap jennetine girizip öz didaryny bize hem görkezgeý eý Hudaý beýik. Namaý amalymyzy sagymyzdan bersin syrat köpründen ýyldyrym ýaly bolup geçenlerden eýlesin eý Hudaý beýik Biribar. Han halkymyza prezidentimize dileg han. Amin. Sag bol.